Geleceğe salam men Gül. Hawarsız galmy gepleşeňimiziň 134-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, ýadyňyzda bolsa, geçen bölümde 1000 like geçsek döwrany mehman etjek diýdim. Ýöne gynansak da 1000 like geçip bilmedik. Ýöne sonra da men yine geldim. Salam aýkym, men Döwran yine siziň garşyňyzda hawarsız galmaň. Gül sen diňjiň alyp bilersiň. Dur, täzeler mutlak gider. Dostlar, menem şu pursatdan peýdalanyp siziň ählijaňyzy täze ýyl bayramymyz bilen tüý süregimden gutlaýan. Goý täze ýylda siziň her biriňiziň arzularyňyz hasyl bolsun. Onda näme 2022-nji ýylda görüşýänjek. Bu prokol intermul oynarlarmy? Dostlar, ilkile şapkam näme boldy? Dostlar, geçenki bölümde 1000 like alalıydı. Gül ýöne 600 ancak like alypdyr, ýaman passiv like that muda deydi gayet dedi ya. Bu bölümde men geleceğim. Bilipdirler mi aydımçılar? Näme mi aydımlar? Yar ya bir topor täzelikler var. Berekella. Başlaýar onda. Kliplerimize başlaýar. Sehot Jumayev 3 ýyldan beri aldyran o. Hiç göýberen o ya. Sehot Jumayev sap bilen täze. Çekilim bar zaten sayladım ümsümlüğü. Men sabırlı sinan çette görüp kimin kimligin. Armanınken pişmanım, ben senin düşmanım. Enni önümden düşmayın, hatta adını işitmeyin. Armanınken pişmanım. Täzeýliň üň ýanjygy, täzeýliň atmosferasyna täze klip Farhat Öraýevden Jadyla. Jadyla sen meni gelle jadyla. Ben ýene de bararym senin ýaryna. Jadyla sen meni gelle jadyla. Meni jadyla. Gelle jadyla. Nowatda kaydym Muradowuz Bratok. Dünden beri diňe öýüň içinde şada. Men arada, eşdim sen barada. Diýdiler tanaýanmy, söz beripdi o maňa. Replayda. Gatgo bolup duraydy. Men arada, eşdim sen barada. Doğrumu aydanlary aýt gözümi karada. Men arada, eşdim sen barada. Diýdiler tanaýanmy, söz berdi olmaňa da. Men arada, eşdim sen barada. Doğrumu aydanlary aýt gözümi karada. Indiki täzelik Batyr Çapaydan Batyr Muhammedow Bratok yzyzna täzelik ödülýär. Hiç ýyldranok malade daşyndan birki gowan ýa. Çynam bilen aýtdym. Ýyda ýol ýok täzeýdim. Ayda yol yol, ayda yol yol, ayda yol yol, ayda yol yol. Sen serip barınni puç bolly, sen serip durmuşum külüp deniz. Dostlar, ýadyňyzda bolsa, bir wagtlar ýaş talantlar atly gepleşigimiz bar. Şo ýaş talantlar atly gepleşigimizde Gyzal Güllip ýaşaçyk ýaş talantymyz bar. Şol Perhada Taýew bilen feat edipdir. Söýmediňmi? Söýmediňmi, meni görmediňmi, meni gözlediňmi, aýtdyňmy men her ýerde. Söýmediňmi, meni görmediňmi, meni gözlediňmi, meni her ýerde. Innik klip ýaş gydymyz Sülgün, sen dermanım. Bulaýdymda derman duýup bolýar. Arzumda sensin benim yarım. Dinle sevgi sağladım. Hasta halıma sen gerek yarım. Sen dermanım. Azat Serj halyma. Bulaýdymyň tagamyna köpsi düşünmez. Ýöne üýtgeşçi, öz borçly. Berekella. Puşman emeneden etmiş kerimden. Bir perwayam bolmuş barımdan. Yolunuz bolun ýatyp bilmez darymdan. Daşyam geldi ýyglap geçir halyma. Yine bir klip size
täze klipini getirjek klip. Mehri oleyo täze geldi. Aleya, aleya, gelli teli yürbide. Aleya, aleya, bak koşup ömrümüde. Aleya, aleya, teli yılı kutlayar. Bir bahtiyar, ömürde yaşayar. Serdar Ağaly milli eşiklerde täze klip pudurläpdir. Hicran. Geçmez bu hicran, köngülle arman var o yara. Gelipdir geçmez bu hicran, köngülle arman var o yara. Azat Oramadov geçen hepde bir täze klip pudurläpdi. Bu hepde de täze klip pudurläpdir. Gülnara. Nara yürürken yar gül nara nara nara. Gül nara nara yürürken yar gül nara nara nara. Gül nara yürürken yar burnumda divana. Gül nara nara yürürken yar gül nara nara nara. İranlı kardeşimiz Azat Manyak'tan hip hop dünyasını tanıyan da Azat Manyak. Geceler täze. Koçalar yollaş bana ey ey doğulum yanımda oyada kalsam dana ey ey sevgini unuttum yüreği vermeyen sana ey beşler yerine paralan izinde yaşaşı öğrenacana ey dünyayı önlemek şol için geceler doğulum bilemel asmanı yakın halife öğretti kediler önlemelle sana yanırsa neşteni pakir. İnni klip yaşacık kıydımız Anellan kimi sevyen? Sevgin gerek diyen, diyen de gönül diyen. Sevma bilet diyen, ayda inni kimi söyyen. Sevgin gerek diyen, diyen de gönül diyen. Sevma bilet diyen, ayda inni kimi söyyen. Züleyha Kakayeva öz dinleyicilerini täze Aydın bilen beğendirdi. Yani Aydın'ın adam täze. MP3 şakacıklarımızda hip hop dünyası bilen başlayaz. Yaş artist Begi ve başkalar. Assalamu alaikum. Men bolcuk bolma sen. Bol sen täze tarih. Kağızı ipler. Kizimden ipler. Haydımım gipler. Şeketim yapar yali. Hova dön yüzü himme mecbur. Olun yali. Hadi cadi. Gelin hel. Öde onu mers. Nemi del. Yeter. Instagram täzeliklerine Sokot Kasımov Sayık Değerli bilen täze Aydın çıkaracak. O arada kıyıskacıkları paylaştı. Ediz dostlar, yürütüsü için Sayık Değerli bilen bir täzelik ettik. Yakın günlerde Aydın'ın doğru görünüşüne bize yetirer. Şu an biraz böyle dinleyelim. Yeni bir Instagram täzelik Azad Orazov'un sahipasına yaz verdi. Mahmudov bilen legenda Aydın'ı Göhörcan aydıptırlar toydan pırsatlar. YouTube täzeliklerine betbelli Plagiat Show'un en sonki bölümünü götürüläpdir. Sizin pikirinizçe bu doğru mu? Plagiat Show yani oğurluk aydınlar yapsın mı? Şehirden geçin. Gulşat Bayramova. Kim bu? Dünya belli Gulşat Bayramova plagiatta şüpheli. Bu plagiat del. Bu afterski aydım.
Inna Gülşat'tan oğurlaptır. Yine bir täzelik dostlar, mediatymyda ýylyň betlerini saýlaýasa, şo saýlawdan daşary öz saýlawlarymyzdan goşýas. Gepin karoç ýeri satdyrman, gyzykly bolýar. Gelligin iň gol şagajyklarymyzyň biri köneleri ýatlar. Şagajygymyzda DJ Begadan garyaganna. Yeni bir köneleri ýatlaly Pelvan Halmuradowdan ne bagdydy, ne bagwan. Gidip gelme bal şeýline, hey bal şeýline. Ne bal duydy, ne bagwan. Şeýledi ullernim, tüýdüm ne bal duydy, ne de bagwan. Aýlany ullernim, tüýdüm ne bal duydy, ne de bagwan. Inni gellik tesvirleri okumaly şagajygymyzda täzeil barada Google tesvir ýazyp iň köp like alan dostumuz Maltumul Halimow 100 manat bayram eýesi boldy. Şeýle diýipdir. Täzeil gelipdir, gapydan ätläp, sizi arzu etjek, men onu gutlap. Bir sepet şakalat, bir sepet gülkü, iň uly sebäp de bagyt bolsun ilki. Bir sebet jan saglyk, bir sebedem gül. Ziyan etmez bolsa bir sebedem pul. Tanasam sevetlen ýyzy utarmaz, olar köp bolsa da hiç kim götürmez. Sen olan içinden gereğini alay, gerek gel diýenini innika goýay. Yetik gelýän täzeýiňiz bilen oğdan hoş gelipdir. Pul diýen ýerinde aljyratlaý sen? Yo aljyratmadım da oğdan hoş geldi, birki goşup gidip barýar da. Birinci tesvir ýazyp bayrakkadan dostumyzyň ady ýok, Lewap. Mediatyma işinizi üstünlük diýipdir. Çal ýalypdyr. Berk Birkan şeýle diýipdir. Türkmenistanly kardeşlerimiz yeni ýylyňyz kutlu olsun, Türkiýeden selamlar diýipdir. Eyvallah kardeşim. Tama telefon hyzmatlary. Salam. Hemmeňiň täzeýiňiz kutlu bolsun diýipdir. Telefon hyzmatlary, telefon berjek zat diýmen ýa täzeýiň. Yasmin şeýle diýipdir. Täzeýil ýetip gelýär, bize sowgat getirýär. Mediatyma size de üstünlük getirýär. Arzularyňyz hasyl bolsun diýipdir. Allahjan. Indiki arzularymyz dollar düşer, hasyl bolar. Gakky şeýle atşan ýa şeýle diýipdir. Salam hemmeňizi täzeýil bayramyňyz bilen gutlaýan, hemmeňize üstünlük arzu edýän janyňyz sag bolsun diýipdir. Köp sag bol, minnetdar. Like bas. Salam sag bol şeýle diýipdir. Ada serede salam sag bol. Täzeýille döwran gelsin diýenler like, döwran agam gelle ýekejedek salam aýkym men döwran diýip bereberir. Salam aýkym men döwran. Boldumy? Gül bey diýsem senem erbetde bir hili üýt göşüjek, mehirlice gowja da seni. Gowja da seni. Ýöne köne dost gowy bolýada. Täzeýiňiz hem gutly bolsun. Şu ýyllar ýetip bilmedik arzularyňyza nesip bolsa inniki ýylda ýetiň esasa jan saglyk. Şu tesir okap hem like koymağı bir tay joralmy ýitsin. Way like koymadym, bir tay joral ýitsin. Dostlar şeýlelikle bölümüňem soňuna geldik. Yaman passivlaşypsyňyz. Like, tesir, hani täzeýil adam padark bolsun, hem gowy gepleşip goly diýip pikir etýän hakykatdan hem gowy täzelikler bardy. Dostlarymyza WhatsApp'dan, Imo'dan, Instagram'dan istendik yerden uradyň. Pasif olman, aktiv olun da. Öňkönkülük nesip bola täzeýille gowy proyektler amma. Düşündiňmi sen? Nesip bolsa, iň esasat özüňize gowja seredin. Hemmeňe de täzeýiňiz tüýsürüňden gutlaýan ullaň elinden kiçilen habarlaşar. Parod ettim, küçük gidiyor tirte sen. Hayırcaktan gitdiýän. Düşündün mü sen? Men like'a ettik, o zada giyme berdi. Garşyňyzda
Men bir dadına takıldım yanlış söyledi. Yanlış aytdım. Daha zaten ayıran bir kez. Hemen yanlış aytdım. Hemen canı Uçur aynen bar fikrinizin 1 2 3 gittik. Like. Daha zaten çok yeni. Gol değil mi? Gitti. Tırt kestik. Dıyındım. Bu bölümde neme kaldık? Bu bölümde men geleceğim. İntiham açık durma. Novat'ta klipten ol Yasmin. Men arada eştim sen barada dediler tanıyan mı söz verdi bana da. Batır Muhammed. Üç kişi kayıp durum Batır Muhammed'e. Ha o bir twiş ya ben sana ait geç ya. Ana çok gitmiş. Bu erkek ya dedim. Çok öyle dedi. Aynen ben doğru kim? Sevmedin mi doğru? İndik klip yaşı şapkam açtı mı? Üç köş çok öğret volşlu. Berekella. Tezden yönü 3 geçecek yöne söz gerek. Bu ne mi vay. WhatsApp ile iPhone düşünsene okum kaya. Telefon birinin familyasını üt gödaymersin. Ha kliçka da hatta la no. Senem sapsın samsın. Men arada eştim sen barada dediler tanıyan mı söz verdi olmana da. Şimdi gelesi tuttu edelim. Ey yamme. Подожди, да. Короче yer desene. Gepin короче yeri. Kar yağdı mı ya? Kar yağana soğuk şemal bolsa. DJ Vega oğlum mu? Soğuk şemal kucağıma dolsa mı? Afsan suum yok. Ay öyle dolu ya. Şey değil mi? Afsan suum yok dedim. Buyurun efendim. Buyurun. Koy verin. Verecek diye ne oluyor? Yok telefonu da getiren var verecek değil mi? Prost tadın mutlu olsun. Bölleyen ta duygun bölmesen ta 1 2 3